Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 15 fevraly hepdeniň pensiýa güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Şonky biziň gepleşigimizde ine Serdar Hajanypesowam gatnaşýar. Serdar Miraly diýen oglan, ýa-ni aktivist köp ýyldan bäri biziň bilen DBT toparuna işläp gelýär. Serdar, salam aleykum. Hormatly vatandaşlar, ine şu aydın Serdar. Yok, aleyküm selam. İşler aydyr Murada. Salamlaşdyk bir gerek bolýar ýeterlik. Bolýar. Hormatly vatandaşlar, şunky biziň temamyzyň ýa-ni ady Türkmenistanyň ministrlik kabinetine ýüldönme we Türkmenistanyň içiniň ýagdaýlary boýunça. Şol agyr günleriň şu güne geleni sebäpli ine biz Demokratik Opozisiýa Türkmenistanyň kabinet ministrligine şöyle işleyen adamlarına, hükümet işlerine yol boşup işleyen adamlarına ýüldönme edesine gelýär. Hormatly vatandaşlar, ine sizin bilşiňiz ýaly, men bir aýdan bäri size düşünüp gelýän Türkmenistanyň ykdysady kryzysyň täze derejä baranyny. Häzirki derejede intek görülmedik, eşitilmedik derejesi Türkmenistanyň umum kryzysyň ýa-ni ýatanyna. Şol kryzys häzir Türkmenistanyň içinde pul ýok, Türkmenistanyň içinde işçilik, Türkmenistanyň hiç bir perspektiwasy ýoklugyny bildirýär we mundan beter ul kryzysy ýa-ni giýjekdigini görkezýär. Ine sizin bilşiňiz ýaly, şunky ýagdaý kryzysdan nede özüne arkada lakamly goýan Kezzap Gurbanoğlu, nede onuň ogly arkada Serdar diýen Berdimuhammedowlar Türkmenistanyň kryzysdan çykaryp bilmez. Men şunu anyklajak bolýan hemmelere. Şoň üçin hökümetde işleýän, kabinet ministrdaky işleýän, ýolbaşçylary aýtjak bolýan şul adamlar ataly ogul hiç wagt Türkmenistany gowluga getirip bilme. Ilaytada häzirki ýagdaýda, ýani kryzysyň möwçalan wagty, Türkmenistan batan wagty, daşyndan bergiler talap edilip durka, Türkmenistan niýeden pul aljagyny bilmän durka, şol iki sany adam Kezzap Türkmenistany nede kryzysdan çykaryp biler, nede östürip biler. Öňümizde diňe garanky günler. Gün-günden kynlaşar günlerimiz. Gitjek ýerimiz ýok. Indi ataly ogul iki sany Kezzap Türkmenistany diňe hukuk gorýan gurumlaryň üstünden Türkmenistan dolandyryp gelýär. Men öňüm aýtdym. Bular ne iqtisady düşünýärler, ne oňa kellesini döwjek bolýarlar, ne şo ýere ýa-ni kabinet ministri bir akylly, paýhasly ýa-ni hünärmendler getirip Türkmenistany galdyrtmak üçin ýol bermediler. Ol gorkýarlar, şuraya adam gelende kabinet ministrde derrew hemme kabinet ministri şoňa ýykylyp, şoňa işläp başlar diýip, olam agry alır, bir günde bizi aýrar diýip, şol adamlary şu ýere getirmän öýler dolandyrjak bolýar. Bu öýleri 20-nji asyryň gözleri, aňlary bilen 20-nji asyra teredýärler. Türkmenistan şu durmuşa geldi. Aşgabat, Türkmenistan 20-nji asyrda ýaşaýar. Beýlik vilayetler bolsa 19-njy, 18-nji asyrda ýaşaýar. Beýlik vilayetlarda, ýagni Mari, Balkan, Çerju, Daşoz vilayetlerine uje feodallyk başlaýar. Feodal durmuş diýär. Türkmenistanyň ötüşi ýok. Ol kinoro, ýa watan programmasyna ünsürip bir zat çöp tapjak bolup durmaň. Ol 32 ýyldan bäri diňe gowuluk aýdyp gelýär. Ýöne gynansak da gowuluk diňe şonuň programmasyna bar. Başga ýerde ýok. Ine aldygyna hukuk gorýan gulluklar bilen ýygnyk geçirip, oň üstlerine gygyrýan bolsalar, inni gorkup olar haýyş edýärler şu ataly ogul kişi. Sebäbi öň ýagdaý bolemeni gowdy halk hiç zat diýen nokta opozisiýa ne bölüşýärdi, bolýan halk onuň gowlan nokta sebäbi halkyň ýagdaý bolemeni gowdy inni gaýtyp tersine gitdi. Inni ýa-ni hukuk gorýan gurumlar haýyş edýärler. Halky saklan, öýdüň, güýmäň, ünsüni başga tarafa çekin, halk galmaýaly edin, döwleti ýitirmäli, döwleti ýa pytratmaly, döwletiň gurumuna edýärler. Allah, bu döwletinde öz gurumlaryny edýärler. Döwlet şular giden soň ýykylmaz, gaýtyp öter. Logika ýok buň diýende. Ýöne döwletiň sözüne ulanyp, ýa kasam içen konstitusiýaň zatdan ular, bular gaty tersine edýärler. Ine şol hukuk gorýan gurumlar şunu haýyş edýärdi. Siz bizi goran,
Men şul onun aýan sözlerini terjime etmeýin hukuk goraýan gurumlara. Näme etseňiz şol edin. Paralyň adamy öldürüň, ýa-ni türmelerde, izolatorlarda etjek zadyny edin talan. Ýöne bize halky getirmeň. Halk şo ýerde ýa-ni ünsün başgalary çekin. Açın ýürüýte ýaş gyýlardan bir TikTok, Instagram chatlaryny açyňdyň, ýa-ni nimelerini açyp uwudan zatlar görkezin. Halkyň ünsün başga tarapa çekin. Reklamany östüriň, Türkmenistany öwmän östüriň. Halkyň içinde ýa-ni tire paraçylygy dürüdüň. Ýa-ni lewaplara şatr diýin, daşolara çowdur diýin, ahallara gotur diýin. Öz aralarına uruşturun, şol öz arasına güýmesin, bize üns vermesin, döwletde krizi üns vermesin, öz arasına gyrylşyp ülşäýsin diýe. Şo zatlar gurnaň diýip MHM polislara ýa-ni görkezip berýär. Gurbany men inanmadym, gurbany liçny kontrol edýär şo zatlara. Hatda Aşgabatda, vilayetlarda köçelerdäki oturuşlar aýyryň ýa-ni skameykalary adamlar üýüşüp gülüşüp durmasyn. Şol ýaly gorkýar. Üns öpdiň diýe. Inanmarsaňyz YouTube kanalymyza gelip görki diýe. Üýüşüp MHM polis işgärleri bilen, ýa-ni uly wezipeli işgärleri bilen Telegram chatlary ýerip eşdiýärler şu adamlar näme diýär şu hakynda, nämeler ýazýar, şolu görýärler. Ýa-ni fake accountdan üstüren. İzarlýar bizi gorkýar, şu halkdan şu agy geljegini bilýär şu. Öňdäki aýdym gitara çalyp ýören bolsa 20-nji ýyla çeldi. 20-nji ýylda biz çykdyk. Hemmeler aktivleşdi. Ine şuna geldi. Inni haýyş edýär. Üns veren bolsaňyz, inni Gurbany Guly her aýda diýen ýaly howpsuzlyk geňeşiniň ýa-ni Nowatdan daşary ýa Nowatdaky ýygynyny mejlisine geçirýär. Oho! Gurbany Kezzap, Serdar Kezzap Guly. Siz hukuk goraýan gurumlaryň üstünden ekonomik ýa-ni ykdysady problemleri çözüp bilmeýäňiz, olar degişliler. Ol aptega baryp çörek soranyňyz ýaly. Ya-da çörek magazynyna baryp derman soradyňyz, ine şol ýaly zat bolýar. Aklyňyzy aýlan. Siz başar bilen bok, siz ukypsyz, siz gitmeli. Başga alaç ýok. Ine şol ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Gelin men size düň geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň Nowatdaky mejlisini görkezin. Şo ýerde mejlisde 2024-nji ýylyň ýanwar aýyna hukuk goraýan gurumlaryň ýerine ýetirilen işleriniň netijeleri serdirildi we mundan beýlekde olaň işini nähili kämilleşdirmeli, ine şo meseleler garaldy. Gelin size bir parça video görkezin. Ondan biz göreli. Şol ýaly agyr krizis ýagdaýynda näme şul ataly ogul şol ýaly howpsuzlyk ýa-ni geňeşiniň ýygynyny geçirýärdi. Olaram adamlar görkezmek üçin, ýa gorkuzmak üçin ýöne ykdysady problemler giýje uny çözüp, oğullar köçeler aýlanyp, daýhan birleşikleri aýlanyp, zavod, fabrika baryp şolu çözjek bolmaly. Men size häzir düşündirim, näme şeýle bolýar. Gelin mene seyredelim. Assalamu alaikum hormatly adamlar, garaşda baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň Türkmenistanyň prezidenti ýurdumydan ýarary uşanyň belen serkerde başlaýan. Şuň ýani düňkü Watan habar programmasy, ýagny düňkü geçiren mejlis şu. Goşan generali Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. 10 gün tertibine ýurdumydan harby we hukuk goraýan edaralarynyň 2024-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetiren işleriniň netijeleri şerekeme garaşdy watanymyzda. Ünsüren, ýanwar aýyna 2024-nji ýylyň ýanwar aýyna geçirilen ýa-ni işleriniň netijeleri. Oho! Türkmenistan krizisde. Sen näme ykdysadyýat boýunça kabinet ministri geçirip, olar bilen ýanwarda bir 5 san ýygnak ýa 10 san ýygnak geçirmeli ekeniň. Oň netijelerini dilep, ýa-ni şuň 10 mäşne çelli eýem 2 san ýygnak geçirmeliň. Sen näme howpsuzlyk geňeşini geçirýän? Diýmek sen gorkýan, diýmek sen şul howpsuzlyk geňeşiniň üstü bilen watany dolandyrýan. Sen kabinet ministriniň üstü bilen näle howpsuzlyk geňeşiniň üstü bilen watany dolandyrýan.
howpsuzlygy we asuwdulugy üçin etmek, harby hukuk Howpsuzlygy we asuwdulugy üçin etmek. Bu bizim howpsuzlygymyz we bizim asuwdulygymyz däl. Bu özleriniň howpsuzlygy. Ne şoň aladasy bilen şol ýygnyýa adamlar ýygnap, şo ýerde ona ýerýär, muny goýýar, berkidýär, gyýgyrýar, söýgýär, haýyş edýär, ýalbarýar, gara öz problemalaryny çözýär. Projelerden maddi injamen binyadyny puturlanmak, olaryň işini mundan birekde kemildirmek bilen baglanyşykly meseleler girdirli. Ünserdiniň şu serdaryň ýanky men suratym ene. Serdinmi? Gorkya, gaharly. Bolýa howpsuzlyk geňeşini geçirdiň. Problem ýok bolsa şadyan ýoldy. Mesele goýmaly. Ene men gülüşim ýaly şunedim. Bir asuwda aklyrak ýygnak geçirip goýmaly boldy. Gorkup geçirýär bular ýygnak. Ünseriň şu göllerine ýüllerine. Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary. Şoň biz Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň meclisini geçirýär. Meclisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna şu ýylyň ýanwar aýyna Ünseriň watandaşlar, men gülüp aýdamok şunu, bütün dünýä görýär. Ünseriň kompýuter öňünde dur. Ýene bloknot uçky bilen ýazýar. Bular fan tehnologiýany güýçli ulanýar. Serdaram şeýle. Ine şular ýa-ni ösüşi, näil enjamlar almaly, elementarny enjamlary işler bilen oklara. Sen MHM-nem, polisiýam, diňe sotkada ýa-ni telegram çatlary girip bir-birine ýazyşýar-da gurban bilen serdarym üstüne gülüp ýörler. alınıp barlan işlerin netijelerini öser eder. Hemmesi öňüne kompýuter duranlar. Şelem garasy döwletimizde howpsuzlygy we asuwdalygy üçin etmäge, harby hukuk goraýjy edaralaryň maddi injamyny binýadyny berkitmäge, hemde işini hassa kämilleşdirmäge deýişli meseleleriň bir näçesini ara. Ünseriň serdaryň özüni zapis edýärler. İksan ekranda öňünde okaýar. Onsoň ýygnakda bu ýöne gurulýar, ýa-ni şo ýerde montaj edip hakyky ýygnakda gurulýarmyş diýip görkezýär. Maslahatlaşar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleri Inni ýygnak görkezilen oksa, ýygnak geçirilen oksa da, inni ýygnagy Watan habar programmasy geçirýär. Ünseriň bilen terkelde başdy. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň meclisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen gazabat bermek üçin Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, Gorunmak ministri Günnögdiýew wetberdi. Günnögdiýew ýylyň başyndan bäri milli şular hiç wagt görkezmez. Näme hakda şular gurgun edýär. Ýöne men size düşündireyim. Şul ýygnakda Gurban oly görkezme berdi oğluna. Ogly hemme zat edin Türkmenistanyň içini saklan. Inni aktivistler karşı daşyny görüşüňlerde köp wagtlar ýok. Inni içini saklanypdy, şükür eder. Ya hemme ýerde adamlar näerda? Gahalar joşup ýatyr. İşsizlik, bergiler, gaýgylar, pul gelen okdaşyndan, näme çelmilen oklar, tryýaga, narkotika, alkogola baskı gidip otýarlar şol ýa gaharlaryny yapmak üçin, gaharlaryny köşürtmek üçin. Ine şol zryf boljagyny gaty bilýärler. Sen habar alyp durlar bolar. Ýeňinleriň üstü bilen öz adamlaryň üstüne habar alyp durlar, gorkýarlar. Goşunyň gorunçy goýuny berkitmek boýunça görülen şeýerler barada. Sonra baş prokuror Muhammedow kanunçyk çekdi. Şunda kanunçylygy her derejesini iýilikdirli ýokarlandyryp, bir watanymyzyň garaşdyrlygynyň gazananlaryny ygtybarly goramak, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen terkede başlanan ulul beren tawşyklaryny ýerine getirmek boýunça anyp batdygyny aýdyp, burada anyk tawşyklar berdi. Sonra Serdim. Oturuşunu gördüňmi Serdam? Robocop diýen şol eline maldyran ok sebäbi zaprogramirowany, şundan daşar çykdyran ok sebäbi öyle. Şu ýagdaýda Robocop'tan ziyana maňa içeride egni pawanly gylyklardan gelen habarlaryna görä nirden gülsünmi boýaýdy, ýa-ni etjegli bir. Yok. Hatta eline maldyran şol oturuşudur. Şol Robocop ödem gorkýar Robocop. İlerde başga dünýäde ýa-ni Robocoplar bir geroy bolýan bolsa bizde gahrman däller.
korkkanlar bako. Ya bu görgül nämetin? Bu ministerlerim halk bizi günahımızı bağışlasa belki biz özümüze miyogat bereriz bunu deyip aydıran bolmaly da men yüzüne halk koşa çıksa biz seni gorumayas deyip. Men bilemok kimi gorajak bolýar şular ýöne bir zat anyk halk eýem doýdy şulardan. Bular görülen o. Dene yallaklar galy we daşnaky ýanky üstüne güllüp ýören çinowniklar galy. Gelin biz çıkışımı devam edelim. Yine ben gıykacık haber edeyim. Yine hormatly vatandaşlar kriz ağır derece geldi. Döwletde pul yok. Türkmenistany yıllar boyunca kardal pulların döwletlerin kardalyan Türkmenistan inni beýlik döwletler pulları talap edýärler ýygyna. Türkmenistan bergilerini töläp berenok. Türkmenistan içindäki ykdysady we büdjet goýulan meseleler çözmäne pul yok. İşleyen Türkmenistan'daki işleyen hükümet edarlarının aylıklarını vermeyene ulu mümkünçilik yok. Fevral ayına, Mart ayına görürsünüz aylıkları çekerler, vermelinden köpe giderler. Inni büdjette pul bolmadan soň iki keleli prezidentler kıyısı açıklamacak bolýarlar. Olar allygyna pul görýärler. Pul tapıp bilmän sakrashenler edip başladylar. Döwlet satyp boljak Döwletiň satyp boljak zatlaryny satyp, ýani firmalar, karhanalar, şu döwletde bolan zatlar satyp büdjet doldurjak bolýarlar. Büdjetde ýetmeýän puly, ýani indi halkdan toplamasa hiç bir variant galmady şolara. Şonuň üçin halky talamançylyk etmeli, salgytlar galdyrmaly. Ýani salgydyň salgyt tölemeýän biznesmenler tapmaly, karhanalar tapmaly, firmalar tapmaly. Şolara ştraf goýup pullar ýygnamaly. Başka alaç kalmadı. Yine täzelik şuun Türkmenistan'a benzin ve dizel ýalňyzynyň bahadyny galdyrmaly diýen netije geldiler. Kabinet ministrleri. A80, A92, A95 we dizel ýalňyzynyň bahadyny ýokarlandyrmak meýnamaty aralyk maslahatlaşyldy. Ýalňyşlaryň täze bahady intek doly kesitlerini ýöne häzir görüňlükde 1 litri ýa-ki 2 manat bilen 3 manat arasyna goýmaly. Özüňiz hatap et göreň. 20 manat bir sany dolaryň bahasy bolsa, 1 dolaryň bahasy bolsa 2 manat 10 sent bolýar. 10 sent bolýar da. Öň 0,7 sent bolýan bolsa 10 sent galýar. 10 esse. Unutmayın. 10 kesse de galýar da. Yine şul meze bir zat eýleýän. Yine biz Ýewropada benzinin bahasy 1,75, 1,65, 1,80. Şol aralykda ýa oýnýar. Şonu 2 dollar 2 euro diýip alaýar. Ýöne bagşlaň biz 2000 euro aýlyk alýar. 2500, 3000, 3,5, 4, 5000 aýlyk alýar. Biz benzinin pulunu şeýle төлesek, ýa-ni näçeten төлýän. Aýda sen gatylsa 200 litr näme 400 euro gidýär. Gidip de 400 euro boldy. Ýöne sen 1500, 1600, 2000 euro juýunda alýar. Çözümü zadyna bir 300-350 euro gidiyor. 400 gittin. Şonda da 1200, 1300, 1500 euro juýunda alýar. Oňa ýa-ni sowmana. Indi Türkmenistanda seret. Adamlar maňa aglaýarlar, mura da 10 milyon aýlyk alýar. Onu bunu төлesek 8 milyon. Başga bir aýda 90 dolar aýlyk alýar, mura da onu bunu tölemeli bolsa 70'e ýa-ni düşýär aýlyk. Indi 70 dolar aylık bilen sen 10 santim tölemek bir zat şu 10 santimi 20 edek kaldırsan 2 dolar bolýar. Indi 70 dolary 20 edek kaldırsan 10 edek kaldırsan 700 dolar bolýar, 20 edek kaldırsan 1400 dolar bolýar. Doğru diými? Şol takminan Ýewropaň bahasyny sizi eltdiler. Ýöne Ýewropaň aýlygy ýok da size. Sizin başga zatlaryňyz sizin aýlygyňyza görä prosent meçhuruna gaty uly. Siz ýaşap bilmersiňiz. Maşynaňyz zat bolsa kyn. Indi taýyşçylar ýa-ni tarifini aldyrar, ýük taşaýanlar tarifini aldyrar, awtobusyň tarifi alar, hemme zatlar. Sebäbi newit gazdan saklap bilen oklar. Newit gaz öndürilýän ýa-ni urumy saklap bilen oklar. Pul ýok. Olara investisiýa edip durmadan ýa-ni newit gaz alyp dursun, kompresorlar döwülýär,
Yani kurallar, encamlar döwüle olur alıp satmak durmalı. Pul yok. Kriz inni başlaya. Hakiki çökülen kriz inni başlaya. Ine şu ýaly problemalar we salgyt gullugy, MHM gullugy bilen işledip ýa-ni Gurban Uly karhanalardan, edarlardan, hususy firmalardan pul ýygnamalyk diýen görkezler bar. Umman Türkmenistan bankrotlugy doly gow girdi häzir. Entek şuny Vatan programmaty, habar programmaty we Gurban Serdar gidilecek bolýar halkdan. Ýöne hakiki şu ýaly. Halyçetram, tekstil zawody, Bayramali, Mary şäherindäki aeroportyň ýanyna Güneşliň arka ýüzündäki tekstil zawody, Türkmengaladaky ýüplük egirme dokma tekstili, Ýaşlykdaky tekstil fabryky, Aşgabatdaky tekstil fabryky, Göktepe'däki tekstil fabrykynyň içinde işleyen adamlar zeyrenýärler. Şu şeýle diýär Murad aga. Ine 50 adam ýa-ni bolup işleýär, 65-70 adamyň işine diýär. Şol ýol boşulanmaz 65-70 adam saklaýar, şol gelip aýlyk alýar, ýöne hakykatdan 50 adam işleýär. Olar alan aýlygyny gönüýän ýol boşuga geçirip goýýar. Bir 5-10% jügütüne alyp. Ine şol 15-20 tane adam gönü ýol boşugyň jügütüne gidýär-de ýa-ni ýokurga alýar. Oň daşyndan kontrol gelse, barlyk gelse, oňa tölemeli, muňa tölemeli, oňa tölemeli diýip, ýa-ni 10 milyon aýlyk alýan bolsak 8 milyona düşdi diýär. Biz maşalam näme etmeli, näme etmeli? Bu Gurbanlyň Serdar niýe Serdar diýip menden soraýar. Men gön aýdýan, Gurbanlyň Serdar ýörüýte giňeşleýin, ýa-ni howpsuzlyk giňeşini geçirýärler, ýa giňeşleýin däl, howpsuzlyk giňeşini geçirip, diňe özlerini goramak boýunça ýa-ni netijeler alýarlar da meseleler çykarýarlar. Olar siziň tekstil fabrikanyň ýagdaýy, siziň durmuşyň hal maddi ýagdaýy bilen işler yok bolmazam. Sebäpsiz olur saýlamadyňyz. Olar size bagly. Olar Putin'a Erdogana bagly. Şoň üçin olaryň elindäki täze ykdysady dolandyrýan, hukuk goramayan gurumlar şolar sizi gorarmy, talarmy ýa-da Türkmenistany ösdürürmi? Elbetde Türkmenistan talar, halky talar. Diýmek şu adamlar ukypsy, iksany diňe öz wezipetini gorap saklaýan we öz haklaryny goraýan. Bizim haklarymyzy ogurlan ikkelil prezident öz aktiv durmuşynda, ýa-ni döwlet dolandyryş durmuşynda hukuk goraýan gurumlar ulanýar. Şonuň üstü bilen Türkmenistany dolandyrjak goýar. O mümkin. Absolutly mümkin. Şoň üçin biz şuna geldik. Ine şonu aýtjak bolýan. Ine ýurtda neşekeşlik, tiryek we alkogol ulayan adamlar gününden köpelýär. Bu ýurduň uly sosial problemalaryň bardygyny görkezýär. Problemadan kilelerini başga tarapda sogurýaly. Adamlar agyr günne çydaman, işlidigi çydaman. Şuna ýa-ni gelýärler, alkaş bolup başlan, alkogol ulanyp, neşekeşlik, tiryek ulanyp şuna gelýärler. Sebäbi öz problemalaryny şoluň üstü bilen wagtynça ýapyp açyk bir demlerini bir arkynak alýarly, ine şoňa giýmer bolýar. Köpüsi. Käbirler hem keypine dediýär, dogry ýöne köp şu gaýrylardan näme çykyp bolýar diýip, ýa-ni wagtynça dem alýarly, şu ýa-ni metodlary geçýärler. Sebäbi aýlyk ýok, iş ýok, gazanç ýok. Maşgalany eklejek bolsaň, bolanok, eklep bolan, diňe parahory we beadallyk bular görýärler. Başgalar görnoklar, ýallaklar we parahollar ýurdu basyp aldy. Berge girip gaýgydan ýa-ni ýana çydaman içmeli bolýarlar. Ya neşe çekmeli bolýar, ýa-da işçilik bolansoň, hiç zat etmedik bolansoň, bir zada güýmenmeli, şu köçedäki erwetlige goşulmaly bolýarlar. Uğra goşulmaly bolýarlar. Alaşary ýok. Şu ýal bolup adamlar sosial başlançygyň iň aşagyna düşýärler. Toýlarda, märekelerde, restoranlarda, kafelerde adamlar geplerlerine diňe ejeň we bajyň diýen sözlerini ulanýarlar. Bir-birine bilen uruşup, eşiklerini yırtışıp, kövüşlerini zıngışıp maskara bolýarlar. Ine şu ýaly Türkmen halky şu derece geldi. Bulum Gurban Ulyň esasy gazanan üstünlügi. Daşyurtdan Türkmenistana birden baraýsaň, birinji bolup organ seni talap başlaýarlar. Soň maşenikler daşna üşýärler. Näme bular talýarlar? Men size düşündireyim. Men size gelýän.
Organlar derre o da şäherde kim geldi, kim gelmedi habar alýarlar. Öýde ýanky agentlaryň üstüne. Ondan üstüňde ýanky konvertasiýa edýän valyutany çalşan adamy berýärler ýa-da size servis gerekmi? Mysal üçin bir hepçilik etjekmi? Biz gurnap bereli. Onu etjekmi? Bu gerekmi? O gerekmi diýip ýanky servis edip pullaryny alýarlar. Şoň aratyna ýanky MHM we polis maşennikler falşiw pul berdirýärler ve şol adam berene jaňa diýýär berdim diýip. Ýani konvertasiýa edip berdim, ýanky zdaç edip berdim, edip berdim diýip şolar geçirýärler. Olar ılgap barıp şolar tutýarlar. Olaryň atpiçatka ýanky barmaklary bar. Şo ýanky nalişni şorada tutýarlar şo pullar bilen. Ondan şolar gynap başlaýarlar ak edip. Biz sen basars, beyder, sen atpiçatkan bar, sen falşiw pul nime diýen Türkmenistan diýip muny gawaýarlar. Pastanovka diýilýär şuna. Maşençiler diýilýär. Ine hukuk goraýan guluklar şunu diýär. Awrol bilen sülçüler başynda dur. Durdyýew başynda dur. Başlan. Ne şu ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Şonuň üçin Türkmenistanda arzu edip ýanky baxt durmuşa garaşan adamlara gönaý diýen wagtyňyzy ýitirmeň, hiç zat garaşmaň, diňe biz özümüz galyp bir zat edämezek, top ýok. Ine yegenler Türkmenistan talyýarlar. Şu arada men aýtyp geçek, Belamur firmasy Türkmenistanda köp kontraktlar alypdy. Ol Hacı Muradyň firmasy. Ýanky Gurbanulyň dogonyň gyýdonyň ogly. Ýanky Gypçakdaky. Vneş ekonom banky Şamrat kontrol edýär. Konvertasiýasyny işärden goýýar, aýyrýar, polus şoň eline. Köşdäk kafe, restoranlaryň %80%ni Şamrat kontrol edýär. Reket edip ýanky ýygnak gaýdýar pullary. Ya birini berýär. Bilmeýän Karyer beton zawody, Şamy bilen Hajinyň elinde. Karyer beton zawodlary. Olar şolar kontrol edip şo ýerden giýdejini jühtni urýarlar. Bular barlaýanam ýok, ýanyna barýanam ýok. MHM polis awlar görseli gaçýarlar. Bizi birden uraýmasyňlar diýip. Ine şoň arkasynda Gurbanly şolar baryp Gurbanlyga pul etip berýär. Gurbanly şolar gorýar. Gaýtyp iý berýär. Onu näetdiň, bunu näetdiň diýip ine talýar. Yıldız Otel, Grand Otel, Akaltın Otel, Berkararlyk oteller Şammy Gurbanlygyň görkezmesi boýunça kontrol edýär. Polny. Tiýapa paraçylyk Gurbanlygyň MHM gullukları bilen öýdürilýär. Ýörüýte ýanky owalarda, etraplarda, vilayetlarda ýanky birine garşy bular görüşsinler, urşsunlar, bize wagtlar bolmasyn. Halk uklasyn, öz arasynda görüşüp. Hatda opozisiýanyň içinde de görýäňiz, ine Saparow ýalyklar, Rahmanow ýalyklar görüşýär opozisiýa garşy. Olar muňa garşy. Bular ýanky agwylygy ýykmak üçin, birine söýüşüp wagty gidirilmek üçin öňkü tehnologiýany ulanýar. Şoň üçin devlet tapar ve demokratik opozisiýa goşulanyklar. Bu bizim işimizde biz wagt ýitirjekkä biz Gurbanlygyň ýakasyndan alyp şunu Türkmen itiýaly, şokul kıyafetli yıkman boy vermeyat Gurbanly. Gurbanly gitmeli. Häzir şansy var. Patinkalarını ýynap samolyota minip Dubaýa gaçmaly. Şo şansyny giderse, şol şansdan bolmaz soň waka. Ine şu ýagdaý bolýar. Ine imoda açan gruppalar girýär, TikTokda açan gruppalar, Telegramda açan gruppalar Gurbanly MHM işgärleri bilen girýär-de şöyle dinleýär adamlar näme diýär şu arada, näme görýärler, näme diýärler. Gurbanly gatworkda, diňe öz garyndaşlaryna ynanýar. Hatta MHM gulugyna, polis gulugyna ynanýar. Yeni bir nemegelli maglumatlar biz onu izarlap gelýär, köpden bäri indi men aýdyp bilýän şonu. Gurbanly oglunyň ýygynyň gepini diýen eken. Gülün kişi bolup bakıp, baş tarafa bakıp öz oglunyň gepini ýanyna adamlara edýän eken. Serdar bir zat edeti gelýär, ýöne kakazy wole gelen okşular. Hemme dokumentlaryny gol çektirip, hemme çözüklerini Gurbanly etdirýär. Hemme ýanky atwetsin, jogapkärçiligi Serdar alýar, ýöne hemme zatlar Gurbanly etdirýär-de on hoşalyny Gurbanly bolýar. Diýmek, bu diňe oglunyň wezipetinde däl, oglunyň jenaýaty işe tark edip otyr. Şoraýal kezzap bu toran.
özüne milli lider adyny alan, öz tohumynyň milli lideri özüne arkada diýip kriçkan tapyp goýan. Ine şu ýaly kezda. Pardon. Bagşan watandaşlar, maňa jaňlar gelýär. Men efirde bolsam jaňlar gelýär, men görüşmeli wagtym ýok. Bagşlan şoň üçin. Ine şu ýaly ýagdaýlar bolýar. Inni Serdar näme çermelen ok, ýene de Gurbanly öz prezidentlik wezipetini aljak bolýar. Gün aýdýa adamyň ýanyna, men prezidentlik wezipetini ýerine almasam bolmaýar, oglum başaran ok. Hiç sada ukyply däl ekeni. Men inanyp bunu goýdum bolyn, gurläwem bilen ok, hiç sat başaranyň düşünesem gelen ok. Ýüregi düşdi, hemme zady özüm etmeli bolýan diýip, men täze saýlaw geçirip özüm wezipeni aljak diýär. Ünsürüm, häzirki soňky çalışynan 23-nji ýylaky çalışan konstitusiýa boýunça bir näçe gerek. Dime 23-de bir näçe gerek konstitusiýany çalışdy. Inni Serdar atstavka gitse avtomat ýagdaýda Gurbanly Türkmenistanyň parlamenti däle halk maslahatynyň ýol boşlugy Kezzap Gurbanly avtomat ýagdaýda prezident wezipeni alyp barmaly bolýar. Mecbur ýagdaýda. Ine şu ýaly rekonstruksiýa edýär. Şul Putiniň skemasy. Ýadyňyzda bolsa Putin 10 ýyllap iki srok geçdi. Ondan soň Medvedew goýdy. Yani wagtynça Medvedew şoň kresasyny gorap taklady. Medvedew yani bu torda ama yine aldı, yine iki srokdan geçip yani 5. srogy botyr. Ne bunun şeydi, iki srok geçdi. Gorkdy, halk kalıp başlady. Ogluny goýdy, teýasaýlarda indi men näme, meni ýigrenmäň oglum diýip goýdy. Oňa da ýol beren ok. Gaýtyp onu hem ýerde maskaralya, bütün halkara gurumlaryň öňünde, bütün halkara döwletleriň ýol boşlugynyň öňünde. Yani prezidente derek öýe gidip gepleşikler geçirip onu hasap etdiren ok. Bunu hasap eden oklar. Bunu talamışan oklar seýerler. Inni gelip jenaýat iş etdirýär ogluny. Inni arkasynda gurrun edýär. Men oglum başaran okla biýderek goýdum. Bir tormuz eken diýip ýanky. Bunu aýyrjak bolup avtomat ýagdaýda ýene öňküsýaly boljak bolýar. Opozisiýa üçin idealny. Biz garaşyp duruz. Bizim şahmatny ýanky meydançada size Gurbanly garaşyp duruz. Siz häzir gidileniňiz onuň arkasyna. Biz sizi gatçalt ýagdaýda ýykardyk. Ola ýagmasa. Ne şu ýaly ýagdaý bolup dur. Ataly ogul şu ýaly ýagdaýda gelip dur. Serdardan tok ýok. Gurbanly şuň arkasynda gurrun edýär. Şunu öz ýanky işte ýollaşyň ýanyna kabinet ministrinde maskara edýär. Gün aýdýar, utanma. Serdar, indi men sana sorama. Şu ýaly Türkmenistan krizisi bolanda, şu ýaly Gurbanly kezzaplygy üstürüp hukuk goýan gurumasyndan iň ýokary ösen korrupsiýonер gurumlar ýasap Türkmen halkyny talap duka. Öz oglunyň arkasynda gepler edip duka. Türkmenistan ösürlermi? Türkmenistan öňüdürlermi? Ya alawali arkada zamanyň aktivistleri burada garaşmalymy? Şunu düşünüp berden. Dinimizde Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor ki bu köp hudaýlara seretdi, Allah'ını koyup şerik edýänlere seretdi. Bular da şok ýygrar oturarlar, hani biz edemizden gelen netçe kıyamatyň gopýam bolsa görkez, halkyň ayaga galýam bolsa görkez. Bular halky öldürüp ýok etjek. Niyetleri, başka niyetleri yok bular. İki at tepşer, arada eşek öler etjek bolýarlar, ama bolmaz inşallah. Sağ ol Serdar. Yine men dowam edeýin. Yine biznesmenler daşýurtda gaçýarlar. Şol biznesmenler Gurbanly ýegenleriň üstü bilen öňkü aýylan baş prokuror, MHM we polisiň üstü bilen biznesmenleriň we firmanyň goşuk taraplaryny tapyp, şolary talýarlar. Goşlaryny alýarlar, enjamlaryny alýarlar, rahatlaryny alýarlar, pullaryny sökýärler. Bular talamançylar. Men öňüm aýtdym. Bular başda döwletiň teo baýakdan gelýän pullary olanlar. Olan mutorsa berge batırdılar onu. Yani Türkmenistan bergeli. O yerde pul yok. Buluşlar yürüdülen yok. Arkada şehir tormuz bolup kaldı. Yani büdjette pul yok. Bular biznesmenlere, halka
yani topulup başladılar. Bular yani general ip durmasa olmuyor. Kezzaplar da, maşennikler. Ine şol kezzaplyk dol etmek için hukuk goramayan gurumalary, yani MHM, polis, suutlary ve prokuraturany iň Türkmenistanda üsün korrupsiyon gulluklarına öwürdiler. Şoň üstü bilen intihal ýaly adamlar. Şoň üstü bilen halky saklaýarlar. Indi özüňiz aýdyň, Türkmenistan ösülermi? Türkmenistan umumy ösýän döwletleriň sivilizasiýasyna girip bilermi? Ýa-da Afganistança da bolman ondan aşak düşüp, yani betbaşy Afrikan ýurtlaryna dönermi? Ya bize Dubai garaşýarmy? Türkmenistan Dubai bolarmy? Ýa-da öz pikirlerinizi şu videoň aşağına komentar edin. Ine hormatly vatandaşlar, şu ýaly bolup geçýär. Türkmenistana gelen Türkmenlere de, Ýewropadan, Türkiýeden gelen Türkmenlere de Türkmenistana rahatlyk ýok. Olar polis ýa-ni MHM talyýar. Ine haçanda Türkmenistan daşyna adamlar ay gülýal döwletimiz var, asuda asmanymyz var, paragatçylygymyz var Türkmenistanda diýenizde ünsüyorum size garaşýarlar. Sizi talamak üçin garaşýarlar. Sebäbi içinde general hukuk gorayan gurumlar iň korrupsiyon guruma bolup galdy, olar size garaşýarlar. Olar bir zat iýmese maşgalaryny saklamaly. Olar bir zat sizden talamasa ýa-ni ýaşap bilenok. Sebäbi Türkmenistanda döwlet guruluş sistemasy bu karsinka. O ýerde aýlyklar $100, $200. Aýdyň $100-200 Türkmenistanda ýaşap bolýarmy? Maşgalany eklep bolýarmy şoňa? Ýok. Diýmek olar näme etmeli? Gapdaldan halkdan pullar ýygnamaly. Ya şo ýerde Türkmenistanyň kontraktlaryny satmaly, korrupsiýa etmeli, tewaýlyklaryny satmaly. Bir ýerden bir zat görmeli. Şo ne diýär? Gurbanlar gowulýar. Ýörde şol ýa şertler goýýar, konvertasiýa ýok, kyn ýagdaý işçilik, şolar ýa mezbur ýagdaýda bidunçylyk etdirýär, isleýän adam tutup basyp bilýär. Görýärmi? Ýürüýte sizi klientka salyp, bidunçylyk gurnap berdiler. Hükman edäýmeli bolýar. O klientkadan hem alıp başga klientka, türme klientkasyna geçirýär. Gitjek ýeriň ýok. Ine şu gurulun sistemanyň awtory iki Türkmenistanyň gahrymany, özüne milli lider diýip at takan, arkada kliçkaly uly hormatlanmayan Gurbanly Berdimuhammedow. Ine hormatly vatandaşlar. Sen näme pikir edýän Serdar? Ine şu Gurbanlydan din bolarmy ka? Ya şul derece yetirip kezzapçylygy Türkmenistan kıysa şu derece alıp yine de öz üstünlüklerini devam eder mi? Näme bolar? Näme pikir edýän? Bismillahirrahmanirrahim diýin. İmkanada oturacaklar. Kur'an-ı Kerim'in Tekvir suresinin 29. ayet suresinden okuyacak 29 ayetli. Gün diyrilip katlanan vakti, yıldızlar yerlerinden kaçan vakti diye. Dağlar yürüdülen vakti, botlacak bolyan diyorlar, dözüp bolmacak mallar terk edilen vakti diye. Vahşi hayvanlar cemlenen vakti, denizler kaynatılan vakti, ruhlar, canlılar bedene girip birleştiren vakti, dirliğine gömen, reis çağanın haysi güne sebeple öldürülen soralan vakti, hasap döderler açılan vakti diye. Yani ölüm haktır, kıyamet hem haktır, direliş hem haktır. Şonun için edildeşler biz hakiki korkmalıyımız Allah Teala'dan korkalygyna bendeden korkman, bendeme, zalime karşı Allah'dan yardım dileliğine ağzı birlik bilen, cevislik bilen bulara karşı yürüyüş edelim. Sağ ol Serdar. Biz gepleşmemize devam edelim vatandaşlar. Yine şu halkın akır durmuşunun günahkary, Türkmenistan döwletini uruç kılıp bilmejek kıysa elten Gurbanoğlu yaşlılar ve veripeli adamlara şeyle diye. Şükür edin. Rahat yatıp rahat turýaňyz. İsrailyaly bombalanyňyz yok. Bu menin kazancımdır. Şükür edin diye. Men arkaňyzda durum bolmasam ýurdy bombalap tozdururdular diýip yaşlılara gurrun berýär. Bu bir samsyklygyna serdim hormatly vatandaşlar. Men bolmadyk bolsam sizi İsrailyaly bombalardylar. Aho. Qara dağım, qara gözlüyüm. Men näme gülünjek men bilemok.
Sen bolmadyk bolsaň, biz başga Türkmenistanda ýaşardyk. Sen bolmadyk bolsaň, bizim üstümizde asuda asmanly Türkmenistan ösördi. 45% adam daşına gitmedi. Türkmenistan'ın halkı daşına gitmek arzu bolmazdı. Biz birek garnaşlarımız bilen otururduk. Bir tapor sen günäň üçin ölen garnaşlarımız ýanymyzda oturup sadakalar, toylar geçirirdi. Düşünemokmuş o zatlara. Ya hemmeler idiot, özüň ýaly idiot görýärmi? Munay. Ine şu ýaly gurunlar edip, ýa-ni özüni ulumsuz tutjak bolýar da, bir girrik bir kezzap bir maşennik. Ine Gurbanulyň portreti. Hormatly watandaşlar, ine men şu zatlary näçe size düşündirýän, men şu zatlary size ýürüýte aýdýan iň soňky mesajyma gelip şu mesajy kabinet ministriniň içindäki işleyen ministrlara, vice-premierlara, orunmasarlarına, hökümet edaradaky işleyen ýurbaşçylara, hökümet edaradaky işleyen adamlara, biznesmenlere, Türkmenistan gillenýän elitasına, Türkmen halkynyň içindäki edermen adamlarına, hemmelere ýüzlenip, ine şu ýüzleniş edýän. Kabinet ministrdaky işleyen adamlara ýüzlenýän. Siz Gurbanuly öz ol bilen size iş we wezipe beren kişi bolup sizi paraxorluğa saldyrýar. Siz onuň gurnan oýunyna girip şu paraxorluğa batyp gidip oturýarsyňyz. Bu bir kellesi giden adamın gurnan döwlet katastrofasy. Gurbanulyň bar maksady wezipede saklanmak, ýurdu kontrolda saklamak we paçalyga geçip bizim ýurdumuzy dolu ogurlamak. Ine şu maksady aldygyna, şu maksada ýa-ni aldygyna ýörep gidip oturan Gurbanullar. Siz şonu görýäňiz, düşünýäňiz. Boyun bolmaň bu ýaly adalatsyzlygy. Bir demokratik opozisiýa size ýürüýte ýüzleniş eder. Şu boýunça. Siz Türkmenistany gidirmelidir. Siz Türkmenistany goramaly. Siz öz araňyzda ynalýan adamlar bilen Telegramda ya beýlik ýapyk çatlarda toporlar gurup öz-özüňizi we döwletimizi iksan kezzapdan goramaly. Inni şol iksan kezzap size de garşy işleýär, bize de garşy işleýär, halkymyza garşy işleýär. Sizi isleýän wagty tutup basyp türmäge berip bilýär. Sizi isleýän wagty tutup kelläňizi ýyrip ekranyň öňüne goýup üstüňizden gülüp bilýär. Näme gerek şu zatlar? Kime gerek şu zatlar? Size gerekmi şu zatlar? Beýaşmat almak üçin şol ýanky gurnulan sikldan geçip bizim ýurdumuzy polnusu gidermek. Näme gerek şu zatlar? Indi biz Türkmen halky bolup döwletimizi, Türkmenistany basyp alan iksan kezzapdan goramaly. Konstitusiýa dep bilinýär. Kanuny işleýän ok, adalatlyk ýok, adamyň ahlak taýdan derejeleri gatşýar. Nesillerimiz bozully, mekteplerde, institutlarda 50% aýal gyýlarymyzy zaýyrdylar. Paraxorluk 100%'dan geçti. Kaziýetler işäne, hukuk gormaly gurmaly, prokuratura, sudlar iň uly korrupsioner güýje öwrüler. Bu zatlar Türkmenistanyň içini grardan uruşuna getirer. Birinji bol halk Gurbanuly Serdar we onuň tohmuny we sizi gyrar. Halk tursa birinji bolup Gurbanuly Serdar we sizi gyrar. Doğru düşünün. Olar tamalýady minip kaç gider. Grardan uruş bolaysa halk elinäki şu yara bolsa, loşka, wilka, bıçak näme bolsa hökmeden alýar. Birinji bilen sizi gyryp başlar. Olara tamalýady minip kaç gider. Ine şoň üçin şu katastrofa eltmedi ýaly. Türkmenistan döwletimizi iksan kezzapa gidirmeli ýaly. Bir tane tohumu. Men size haýyş edýän we ýüzlenýän. Özüňizi goraň we bizim döwletimizi goraň. Şu toçkada döwletimizi goramaly toçkada siz bolmaňyz. Ertirki gün paçalyk geçenne hemme adamlar ýüzüňize tükürer. Siz şoňa ýardamçylyk etdiňiz. Hatda oğul gyýlaryňyz ýüzüňize tükürer. Gyýlaryňyzy köçürde zorlarlar bolin maşina akydyp minir. Gyýlaryňyz öýe aglak gelerde ýüzüňize aýdar. Nähili durmuşa geldik. Nähili döwletde ýaşaýar.
Papa, kaka, senema işerim şu döwlede. Näme şunu getirdiňiz? Men näme etdim diýip ağlar. Şonu şu töller ýadyňyza saklan. Siz şu döwlede ya şu döwlede şu güni getirmäne ýardamçylyk etdiň. Inni wagty geldi. Biz üýüşüp, hemmämiz üýüşüp. Näme eden günäňiz bolsa, siz aktiwnistiňiz bilen ýa-ni ýöneteňiz halk geçer günäňizden. Şu gurbanyny kezap tutmalydyr. Gurbanyny kezap tutup, halkyň onu getirip, hemme adamlar içine salyp, biz açyk saýlaw geçirmeli. Gurban oly, halkyň onu jogap bermeli. 2007-nji ýyldan bäri şu güne çeldi, näme adamlar öldü, on statistikany çykarmaly. Milyona oly adam öldü. Şoň jogapkärligini bermeli. Näme Türkmenistanyň oglanyň baýlyklar daşurtda getýär. 500-700 milyon dolara ately gurup, ýa-ni pullar daşyny işleýär. Näme 10 milyardlap pulları oğurlap Türkmenistan'ın baýlyklaryny tozdurup ýör. Yani şu zatlara gunohum jogap bermeli. Adaletlik bolmaly Türkmenistanda. Türkmen adalaty ýaşap bilen. Ine şu ýaly ýüzleniş ba ine hormatly watandaşlar niýde işletiňiz işleň ne şu ýaly biz kabinet ministrada bizim halkymyza da ýüzleniş edýär. Wagty geldi. Inni boldy. Putin ba ýok, Biden ba ýok. Trump geldi, o gitti, bu gitti seyretmeliler. Biz öz adalatymyzy goramaly, biz öz döwletimizi goramaly. Şol ikisal kezap Türkmenistan niye eltýär? Näme edip ýörler? Biz size çeýnäp düşünürdik. Hormatly watandaşlar. Serdar sen berdimi? Nany ýolaýyn diýdiňi dinlämätin. Awa efir bu torary nüşüňlen sebäbi eýýam 45 minut boldy. Sen her ýerek maňa aýdýan, murada 45 minutdan geçmänlik. Eýýam 47 minut. Aýtjak zadyň bolsa ine aýdyp bilersiňiz. Şunu bilen biz dinleýişler provokatorlara seretmäň, nemelere provokasiýalara seretmäň, ýurdun içindäki daşynlaky, diňe daýhany, işsizi, arawaçysy, onsy, munsy däl ählimiz, eýni pagonlymyz, hökümet organ işgärleri, döwlet goraýjylary, hukuk edaralary, hatda şu gerek bolsa ýurdun başyna kabinet ministrleri oturanlara çelli, ýurt bilen halk bilen birlikde şonu amala aşyrmaly, bol ataly ogly tohumy bilen birlikde suud jogapkärçiligine çekmeli halkymyzda. Biz bunu näs boljagyna da diňe iman bilen azybylyk we jebislik bilen Mäňe palyaklar aýdýar, solidarność, çyňa söz bar eken, solidarność. Gaty çuňurman ýyly söz eken, diňe bir garşy tarapyň kim bolsa bolsun, iki ayaklı adam boldumy ýa-da dört ayaklı canavar yaradylan, sen şonu syýlamaly. Потому что живое существо, Allah'ın yaradany, bolany hormat bolmaly. Açan bireklerine hormat doly, Allah'dan hakkı bilen gorkýas. İnşallah ýurdumyzdan, halkymyzdan halas ederiz. Bolýan buna da meňşe. Hormatly watandaşlar, ine Serdar Gattor aýtdy. Ine menim goşok bolýan puldanam hemme baýlyklardan uzak adam we bizim watanlar. Şu zatlary iksan kezapa, köçüde etýän kezapa gidirmäli. Sebäbi gurbanyň Serdar kanun zatyny hemme zat bolunmasa, adalatly bolunmasa, dom problemin başlagan bolmaly adamlar. Birini öldürüp gelip, adamı öldürüp gelip, şu vezipe gelirler ve adamı öldürüp gelýärler. Şu bize ağrıdırmıyor. Şu bizi dine kavra elterler. Vatanları elimize alalı. Mesela arzu edýän bay Türkmenistan'na, bay yurtta, hem mümkünçilikli yurtta yaşamak için biz birce erdim etmeli. Şol erdim eden soň biz şu yurtta yaşap biler. Inni vakti geldi, ağzı bolup, köçüre çıkıp şunu tutsa edeli. Gruppa tutsa etsin. Adamı köçe çıkıp tutsa etsin. Tapağı yok ya, o olsun var tutsa edin. İti yankı aylap tuğka, gezip tuğka dağlanın arkasından gruppa olup tutup şunu halka tavşırın. Ya da şunu yankı atçap tuğka böküp şunu alıp tavşırın. Ne emetseniz şunu edin, yönü şunu bir tutsa etmeli. Eğer de halk
bizim sözlerime ananıp o ýerde böyle nälikler edip protestler galyp başladı bizim içinde var. Bizim sizin bilen bile şo zatlar eder. Ýöne men öňüme aýdyp gelýän şul kezaby tutup edip ya şu kezaby aýyrmak üçin milyon usullar var. Milyon. Birimde, ikemde, yüzemde, müňemde milyon usullar var. Bizim tek bir nam ulanıp görmek. Her adamın hereketi özünde. Adı birlik, adalatlık, bak durmuş gerek mi? Herekete geçmeli. Murat Kurbanov ya Serdar'ın başaracak dalı yok. Himmeler herekete geçmeli. Küçük erdimizi gal etmeli. Kim erdim edilmeyen olsa apozisiya finansiyalı etmeli. Ne serdim? Men seyredýän biznesmenlere Fransa, Avropa, Türkiye, Orsiýet hemme biznesmenler bir opozisiyon ya da bir partiya kömek edip finansiýer edip şonuň gollugyny alyp şol bilen işleşýärler. Siz biznesmenler näçe korrupsiýonlarda ýa-ni hökümetde işleýän korrupsiýonlar bilen işleşýär. Bolmaly döwletde, gelecek döwletde, şuňky döwletde siz partiyalara finansiýerine kömek etmeli. Eger şu partiýanyň ideýalary size ýakymly bolsa, sizin ýa-ni isteňiz bolsa, onu olar gollap, olar öňe şol sizin arzularyňyzy ýerine ýetirmeli. Şoň üçin indi bizim biznesmenlerimiz halkymyz opozisiýa bilen ýa-da partiýalar bilen işläp başlamaly. Gollap başlamaly. Şonlar şular partiýalar, aktivistler ürünçe giderlerde sizin isteňlerinizi, sizin arzularyňyzy ýerine ýetirerler. Neşeýle bolýar bu durmuş. Ýöne opozisiýa çykyp özçe güreşip, özçe ýeňip, ertirem ýanyna barıp, ay, bizim sizi golýardyk, ol bir ýanyna vurun. Onu etmem. Golýarmy? Gollan hakyky. Ya hereketiňiz bilen, ya puluňyz bilen, siz pul süçüp, döküp, hökümet bir zat ise ılgap padakalar geçýär. Diýmek siz hökümeti, diýmek siz korrupsiýonlar bolýar. Ýöne öz gelecek durmuşmy bolýar. Onanyň biznesmeniň bir 30%, ýa-ni opozisiýa finansiýerine başlasa, 3 ay galman bölýär hemme. Türkmenistan başga Türkmenistan bolýar. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz gepleşigimizi utorýar. Indiki gepleşiklere çenini koşsaň bolun. Nesip bolsa Türkmenistan hat bolar. Bir agda aýtmaýyn Murada öçürmäkä. Ýene de iň sisa etip bilmedik bir adamyň etip biljek. Ýene de bir zady bar. Biz elhamdülillah musulman media iki elin galdyr. Şunun bilen Allah'dan dile adalet bolsun, ağzı birlik, cevizlik olsun, zulüm yok olsun yurdumuzun. Şunun Allah'dan dilemeli. Allah berýär. Bir yerden değerleri üýşüler elter Türkmenistan'a nasip bolsun. Sağ olun. Allah'a emanet. Sağ olun. İndik gepleşik geçerli.